Bir sabat günü İsa fariseylerin başlıklarından birinin öýüne nahara geldi. Hemmeler ona dikkat bilen seredýärdiler. Onun garşysyna el ayagy çiýşen bir adam oturdy. İsa fariseylerden we Tövrat muallimlerinden sabat günü bir hassa şifa vermeklik kanuna doğru gelýärmi ýa-da ýok diýip sorady. Olar sesini çıkarmadılar. İsa hem yankı adama elini degirip ona şifa verdi ve öýüne iýberdi. Onsoň olardan biriňiziň ogluňyz ýa-da öküdiňiz guya gaçsa, sabat günüdügine garamazdan onu desine çıkarmazmy? diýip sorady. Olar bu soraglara jogap berip bilmediler. İsa çağırılanların töri saylayandıklarını görüp olara şu tımsal aýtdy. Biri seni toya çağıranna barıp töre geçme. Ol senden has hormatly birini çağıran bolaýmasyn. Toy eýesi gelip sana, yerini bu adama ver, diýäýmesin. Onsoň sen utanyp, işiň ýanyna oturmaly bolarsın. Şonuň üçin bir yere çağırlanyňna ayak uçda otur. Seni çağıran ýanyňa gelip, ey dost, töre geç diýsin. Şonna saçak başyndaky oturanlaryň ýanyna hormatyň bolar. Özüni ýokary tutýan adam peselliler. Pes tutýan bolsa beýgelliler. Onsoň İsa özüni çağırana, gün ortanlyk ýa-da akşamlyk naharyny bereniňne dost ýarlaryny, dogan garyndaşlaryny, baý goňşularyny çağırma. Eger çağırsaň, olar hem seni çağırıp munyň öwedini dolar. Mejlis kuranyňny, garyplary, maýyplary, asaklary, körleri çağır. Şonna sen ýalkanarsın. Çünki olar sana öwedini dolup bilmezler. Munyň öwedi sana dogry adamlaryň direlen wagty berler, diýdi. İsa bilen saçak başynda oturanlaryň biri muny eşidenne oňa, Hudaýyň şalygyna çörek ýiyjek adam nähili bagtly, diýdi. İsa hem oňa şeýle diýdi. Bir adam uly mejlis kurap bir topar adamy çağırıpdyr. Nahar wagty bolanna ol, gelin, ähli zat taýýar diýip mihmanlara habar vermek üçin öz hyzmatkaryny ugratýar. Emma olaryň hemmesi dilleşen ýaly ötünç soramaga başlaýarlar. Birinjisi oňa, men bir bölek yer satyn aldym. Şonu görmäge gitmeli. Haýyş edýärin, meni bagyşla, diýär. Beýlekisi, men 5 jüwet öküz satyn aldym. Şolary barlamaga barýaryn. Haýyş edýärin, gaty görme, diýär. Ýene biri, men täze öýlendim. Şonuň üçin baryp bilmeýärin, diýär. Hyzmatkar gelip bulary öz jenabyna habar berýär. Onsoň öý ýesi gaharlanyp hyzmatkaryna, desine şäheriň köçelerine, ýol ýodalaryna gitde garyplary, maýyplary, körleri, agsaklary şu ýere getir, diýär. Hyzmatkar, jenap, seniň aýdanyň ýerine ýetirildi, ýöne entek hem yer bar, diýär. Onsoň jenap hyzmatkaryna, öýüm dolar ýaly owalara, onuň daş töweregindäki meýdanlara aýlanma, adamlary geler ýaly et, diýär. Men size şunu aýdaýyn. Şol ilkinji çağırlanlaryň ýekejesi hem meniň saçagymdan dağıtmaz. Ulu mähelle İsa bilen bile barýardy. İsa ýzyna öwrülip olara şeýle diýdi. Kim meniň ýanyma gelip atasyny, enesini, haýalyny, bala çağasyny, doganyny, uyasyny, hatta öz janyny hem ýigrenmese meniň şäherdim bolup bilmez. Kim öz haçyny göterip meniň ýzyma düşmese meniň şäherdim bolup bilmez. Aýdaly, araňyzdan biri minara gurmak isleýär. Ol ilki oturup
bunu tamamlamaga pulunun yetip yetmejekdigini hasaplamazmy? Sebäbi minaranyň binyadyny tutup, soň işi tamamlap bilmese, muny görenleriň hemmesi oňa güler. Olar, bu adam muny gurmağa başlady, emma tamamlap bilmedi diýerler. Ya bolmasa bir padşa başga bir padşa bilen uruş etmäge barýar diýeli. Üstüme gelýän 20.000 eskere 10.000 esker bilen garşylyk görkezip bilermikäm diýip ilki oturup maslahatlaşmadmy? Başarmajak bolsa, ol düşman entek uzaktaka ilçi berip yaraşyk şertlerini sorar. Şeýlelikde siziň her biriňiz ähli zadyňyzdan el çekmeseňiz, meniň şägirdim bolup bilmersiňiz. Duz gowy zatdyr. Emma ol öz tagamyny yitirse, onda oňa nädip tagam berler? Ol ne toprağa, ne de döküne yarar. Onu zir zibile dıňarlar. Eşitmäge kulagy bar adam eşitsin.